Men adım Murat. Yıllar boyu erwedi işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowuly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine pişiklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmädi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýär. Ýöne bun Kakymyň ýatynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tugdy. Indi tanaýan adamlaryň ählisini ýörümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir jahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişiň hakyny bilmezdim, sen kekenim içen toba. Kişiň haky kalmasyn mende, razy bol menden. Men toba etdim günäme, razy bol menden, razy bol menden. Tügürün gatı gowa kenay. Sürküräýe inne. Ýykylyp döwürsiň de. Sürmäni öwretseň ýykylman. Ferret täzir ojagyň üstünden ölüşme. Şo gäwürje görýäňmi? Markus! Gäwür Markus! Duwetdin Markus! Duwetdin Markus! Korkduňmy o gäwürjük? Saňa diýäs o Markus. Sen gäwür sen. Duwetdin Markus! Gäwür Markus! Korktuň gerek. Duwetdin. Daşyňdan korkýan baý bo gäwürjük. Gelip däwerik. Aman gelin. Ha ol. Efe, Murat, taklasan oğlum yıkılaymasın. Dur. Ýykylman lay. Özüm sürüp bilýäne. Kimin gibi? Beýle köçedäki Markus gäwür bara. Şonky. Efe, sen olsa diýerden öwrendiň. Gäwürmi? İllerem şey diýä. Markusy gördükleri gäwür diýýärler. Efe, akıllıca oğlum. Gowa adam ýollaşyny beýle söz diýmellerler, aýyp bar oglum. Onu soň Markusyň tyry senne bolsa, oň özüni ýeredi. Çağalar bilen ýakalaşyp şolar kowalak gitdi. Onuň Markus tigirini saňa goýdumy? Näme edimýän? Ýa-da soraşman aldyňmy? Sen beýdiýäniň dogry däl. Günä borinjik. Gäwürlere şeýtsen günä bolanok diýýärler. Efe, gel han sen bilen biraz gürleşeli. Görýän bol sen kellen gowja bulaşdyrypdyrlar.
Akwa bolsa Bulur al mennen. Al pudatları. Näme üçin beýle diýmellerligini enni düşündiň oglum? Hawa düşündüm. Sebäbi men oňa beýle diýsem, o da maňa diýer. Hawa. Häzir ikimiz bile Markusyň ýanyna gidelle, tegirini eltip berel bolýam oglum. Oglum, näme boldy? Akwa bolsa Kümüşçü akobusamy. Sen kijijikdiň Marat, ýalňyş iş edipdiň. men haçan dogry iş etdim kämeje. Marat oğlum, dükkanın kapısından giyrenden gugrum giyinek gitti. Sene de yeti olursun. Bilyen öwredir. Yöne sana aýtjak iki agys sözüm var. Biziň işimiz iýinçe hem nepis işdir. Döreden şaýreplenmediň el ýetmez bolmak üçin elimiziň hem gözümiziň hem ýadogsuz işlemek gerekdir. Sebäbi altın, kümüş, alma we allatlar bize çiğ mal bolup gelýändir. Biz nepislik sindirip, olardan ajaýyp eserler döretmeliyiz. Şoň üçin tawarly bolmalylar oglum. Sebäbi senetiň gazancy eneň ak süýdiýal halalla. Tawr edip şonça zähmet çekenden soň adamlar eden işini halallasalar, senden magtly adam ýokdur. Ýeri işiňler bolsun.
Salam Sarkis usta. Aydı verin. Men Murat. Murat ýalňyz. Gecejikän bir şu wagt ýerde ýanyňyzda işläpdim. Berden hem işläpýorsun? Akowusy ýokmy ha? Ýok. Bolanyna dol ogurlar bilen iş talşanak. Akop ýok beýtmez diýipdi. Iki bölecek ardan jöwherle diýipdi. Ýöne şonu teňeden men bildim. Akop inanjan adam. Ýöne men bilýän, meni allaryny öýtme. Dogry aýdýan utsam. Men nadanlyk etdim. Ýöne men Akowusan göräýdim diýen. Inno dukana gelen ok. Aýçakladyň bolsa maňa aýdaý. Bolmasa da ugraşýardan. Halo? Ertiğiniz hayırlı olsun Kamer Bey. Pulxana duydurcu doğulcan o yollayayım ben midik? Kime garaşýan aýdygyň? Ýok, hiç kime. Kim var? Usam, men Murat ýalňyz. Haýdy Murat. 12 ýaşymda ham ýanyňyzda işläpdim usam. Soňam duýdurman iş taşlap gitdim. Hatta zadyňyza ogurladym usam. Ogurladym. Usa. Inne sen Murat bolunma. Murat men usam. Ol olupsun. Ulullum usa.
Qatawar ussoda hasaplanam doq. Wagtynda sana derdimi düşündirip bilmedim. Tawarly bolmurdyň oglum. Sebäbi senedin gazancy enen ak süýdiýäli halal. Ýatdan çykarmadyň. Ýatdan çykaramok olsa, ýöne giýiş düşündim. Batga ýaşy batamdan soň. Şowun gyzyllygyny men ogurladym olsa. Bilýän, ana sen häzir meň öňümde oturdyň. Hakykat käte çuň ýerde ýerleşýänler. Käе wagt batyp çommal bolýar. Olsa men haram idim. Dähmetiňden hem ferma aýaňdan hem ogurladym. Muny Allahyň bagyşlajagyny bagyşlamagdan bilemok, ýöne men towba edýän. Towba edýän, başga çärem ýok. Sebäbi boýnumda seňem başga-da köp adamyň haky bar. Seni birahat etmegiň sebäbi men bergin bermäge geldim. Eger ruhsat berdiňiz. Bergin berjekmidiň? Allah'dan korkup tövbe eden üçünmi? Bolýa, menden alanlaň bahasy belli, hasaplardyň tölersiň ýöne. Menden razylyk isleýän bolsaň, menem senden bir zat talap etjek. Diýeniňiz borusy. Dukanyma girip seyfden bir kutalarsyň. Hiç kim görmäke getirirsin. Bular dükanyň açary. Bu da seyfiň açary. Seyfiň içinde bir nagysly kutu bardyr. Diňe şo kutuýy getirirsin. Ýöne sarky tutsa, tarkip hiç tat bilmeliler. maňa näde beýle zat ananyp bilýän ussa? Näme üçin ananmaýyn Murat? Sen özüňe ananyň ýokmy? Erteriňiz haýyrly bolsun. Aýdy berim. Biz aşağıda köçede ýaşaýar. Adım Melek. Bu da Efe. Efe köçede ogluňyzyň tigirini alypdyr. He, Markas, bärik gel hani. Tere, dostuň tigirini getiripdir. Dostuňa taňry ýalkatyny aýtdy. Efe, sen Markusa bir zat aýtjakdyň. Men senden ötünç soraýan. Tigirini soraman alypdyr. Tere, dostuň ötünç soraýar. Ötünçini kabul edýänmi? Menim tigirim bermänim üçin ötünç soraýan. Isleseň inni sürüber. Ýerek, guçaklaşyň ane. Siz dost ahyry. Menden razy bol. Men razy. Menem razylaşmak isledim Melek daýza. Edil Murat daýym ýaly.
kıymıllama. Kıymıllama. Sarkis. Kömeget Sarkis. Kömeget. Herkerdem. Men açarları akwabutodan aldım. Doğruyum. Jaňaty göräýin. Alada galma. Onsam jaňa diýerler. Onsam aklyň aňryňda goý. Sen aklyňa mätäş dälbet. Akop Salyan'ın oynayacağın ettik terkerden. Näme diýe? Hatta ana ekidipdirler. Goştu bilen urlaşdyk. Şugun talançylyk edebiljek, şuhböli bir adamyň öýüniň öňünde uzak wagtlap durandygyny aýtdy. O yeterlik däl, başga? Hatta hana da jaňatdyk. Şugun şärikdeşi Murat Ýalňyz adly biri dukana gelip öýüniň şuhböli alyp barandygyny aýtdy. Ol uzak wagtlap baglaryň töwründen aýrylmandyr. Deşnükli. Bir ýalňyşlyga bar terkerdem. Şey diýe, ýalňyşlyk bolmuşyn. Sen näme hili utançly adam ekeniň ay? Tasanama öldürün ekeniň ony. Saňa anyny ýep beklemeli. Oň ýagdaý nähili uýa. Häzir gorkora zat ýok. Ýöne gatýady. Ünsli bolmak gerek. Şärikdeş. Sarkis. Akop. Taňryma şükür. Ertiriň haýyr. Bize gorkuzyň. Garrady gartaş. İslendik pursat taýar bolmaly. Beýdere gürrüň etme kop. Gaharmy getirme. Hemmämizem amanadymy taşyrmaly Sarkis gahar eder zat ýok. Marat. O bolgozy biheppe seni näsakan talajak bolupdyr. Ýöne şükür onu tutupdyrlar. Dükandan hiç tat almanlar. Näme edipdirler onu? Men on diňe syňajak boldum, Sarkis. Bu diňe syňagdy. Murat Ýalňyz çykyp derdim. Gel. Oho, Akop bey oýanypdyr. Teret gadyrdan, biz wepämi berjä diýe düşnüklümi? Biz kanunlary berjä etmäge borçly. Şärikde şikaýet etdi. Borda, gidip bilersin. Akop bey amanaty hut öýüdi getirsin neydi?
Hay bolary. Ertirin hayır. Ertirin hayır. Gatiyada uğurniyemle. Yatmadın mı? Gece hakan yanına vardın mı? Gödevçilik bolmaly eken şo yerde boldum. Ne molly? Bir düşünsmedlige bolly. Burada torajakdym. Akop Silviyan bu yerde diýdiler. Hawa. Han ha, tagda kotowdu. Omaňa garaşýandyr, soň görşärs. Bolýa. Gel Murat. Ferhat. Yine urat etmekçi bolsaň, ikelim ýahaňda bolar, Murat. Düdölüp durul, düdölüp atsada bolýan akop. Men mi sada, Tarkis? Beýle däl. Men käbir zatlary bilýändirin, Tarkis. Häzir Murady kimide iki çak goýup bilmem. Yer bolýar-da. Gel geç Murat, geç. Teň bile gurlaşadım gelýär. Bagyşla. Seni adara goýup durun. Ýöne saňa inanmak üçin şeýtmäge mezbur boldum. Şoku tüýün aç. Aç. Bu Kur'an-ı Kerim mi? Allah'ın her bir işinde hayrı vardır. Yine ikimizin yolumuz son için kesişiptir. Sen men bu dünyadaki yeketek sırdaşım olurdun. Bu Kur'an bana kolleksioner yollasım verdi. Öňden köne Türkçeýini bilýärdim. Okap başladım. Ýöne okan mahal bana değişliýärdi. Ýöne başga bir okuyan ýaly. Goýup bilemokdum. Sagatlap, uzak günläp başyndan turup bilemokdum. Bir okan ýerim gaýtalap okuýardym. Muň bir sebäbi bardyr diýip gorky ugrady. Tögörügüme göre kadal ýagdaý däldi. Ýöne näme bolanam bolsa garşy durup bilmejek derejämde boldy. Näme boldy? Özüme diýdim. İsa peýgamberem Allah'ın peýgamberi, Muhammed peýgamberem ikizem Allah'ın buyrugyny bize düşündürýär. İkiziniň hem diýennesem Allah da razy bolar, olaryň hoşal bolar. Başardygymdan namazym okudum. Göwnüme rahatly gursap aldy. Ýöne gorkýadym. Tögürüňdäkiler bilen gatnaşyklarym bardy. İşim jogapkärçiligim bardy. Olar halamayan, olardan ýüzegrini al görünmekden çekinýärdim. Düşünürip bilmesem hem mukaddes zatlara bolan gaharlaryny getirerini alady diýdim. Onsoň ýaşardym. Bu Allah bilen aramyzda gysyr bolup galdy. Hiç kime de aýtmadym. Sarkysedy. Siz häzir ine şeýle bolansoň durmuşum bir ýerde galdy, anancym başga ýerde. Sen tawba etmegiň, Allah'ın ýoluna düşmegiň beň üçin şeýle bir geň görünýär bolýyn.
Sebäbi sen men ýanyma sanalgymyň dolup barýan wagt gelipdiň. Kitap ähli ananyanlar dogonur diye. Sen şo çäresi ýagdaýyň görüp, ananjyňa ýene bir gaýta göz ýetirdin. Ýöne şonu da anyklamalym. Şoň üçin hem gutuýuny getirmegi tapşyrdym. Seyfden başga hiç tat almadyň. Şonuň eken. Seni synap görün üçin bagyşla. Aýdýanyň näme ussa? Murat kardeşim. Görşüň ýaly sanalgym dolup barýar. Ýok ussa. Özüňizi közemäň. Ne diýip bolsa Allah uzak ýaş bererse. Sözüm gutoraýyn Murat. Bu ananjymy hemişe gizläp gezdim. Belki näme dogry edendirin. Onu olar bilmeli. Aýdar tutsa siz özüňizi horlamaň. Inne gaty geç Murat. Garrapdyr, akıl çaşypdyr diýerler. Häzir senden bir zat haýyş geçjek. Murat meni musulman gonamçylygyna jaýla. Şonno senden razy bolar. Beýdimen ussa. Allah gowsyn görkezsin. Usam. Allah! Akop gitme, men taşlama, Akop. Köşeşim, görjemi. Akop! İyi yaratın. Murat, İyi yaratın. o maňa dogonumdan ýakynly. Ýöne ahyrky deminne ýanyna bolup bilmedim. O saňa näme diýdi? Ahyrky slegi näme diýdi? Ören rahatdy. Başka. Sen men bu dünýäde ýeketek sirdaşym bolardyň. Hiç tat. Oğlum, näme boldy? Akow sorordan gelýän eje. Menden razy bolman getdi. Murat daý, gynanma. Allah rahmet etsin oğlum. Melek daýdy. Biz başga dinäki adamlar bilen jennetde duşup bilersmi? Efecan. Allah ýagşy net bilen edilen ýagşylyklaryň hiç birini gaýtaryp goýmaz. Inne gaty geç Murat. Garrapdyr, akıl çaşypdyr diýerler. Häzir senden bir zat haýyş etjek. Murat, meni musulman gonamçylygymna jaýla. Şonna men senden razy bolar. Marat.
söz verdin. Wesiyetim berca etmedin. Men senden razı değiller. Yok! Murat, ente qatyr oğlum. Men birine söz verdim. Sözümde durjak eje. Allah yarın olsun oğlum. He, Murat? Hawa sona Yine başka yere var yaňla. işim var. O nämeň işi? Taňa näme sona? Ýok, atygytdan soň dukana da barmadyň. Hormatlayan bir adam aradan çıktı. Boldumy sona? Aradan çykdymy? Hawa aradan çıktı. Wah. Kim ol? Akobosy. Yer bolýa sag bol. Akop diýäňmi? O kim bolýar? Ey Allah. Ey Murat, ey. Sen nähil adam ha? Uton Murat, uton. Görül hani inni näme derkem? Akobus üçin näme edip bilerkem? Murat? Merwe. Akowaň jesedini ben akitjek. Ýöne mümkinler Murat. Onu ýollaşlara gidýärler. Sarkesbek birem terrorlatlar taýýarlady. Näme beçek bolýan? Men usta söz verdim. Murat, ýöne haýyp muny suwut edip bilmersiň. Murat? Murat, beýtme. Murat, äge bol. Başyň bela sokorsyň diýen. Recep, eşdiýäňmi? Ta oğlum.
Düğün aradan çıkan akovaga var da. Şonan mağa geldilerin kadijek bollum. Näme üçin? Yoklo, mühüm adam bolan soň Ey Allah'ım. Merhumu kim nämetsin? ünüslirak bolawerin. O yerde işler niçik? Baş Lukman täzelenjekmiş diýip eşitdim, şunmy ka? Bilemok Recep ağa. Mene eştemok. Sen nerden eşitdin? Emme kişoňurum ne diýär? Täzelik bolsa senden eştämel Recep. Menim daşgylykdan näl? Menim şepagatçy gyndadan eşdiýär. Eşdibem gaty geň alym. Hawa menen bir hil gördüm. İşdip zatdan habarmadam yok da biziňe. Şonu aýtsana. Bidem uzun gün bärde oturýar. Dünýeden habarmady ýok. Hawa dogry diýen Recep. Sag bolanna, sag bol. Tenem sag bol. Merwe dogon sag bol. Murat. Murat. Akovusy derinde tapyldym. Terinde durdum. O ne hili yok? Akop Selviyan nerede? Indi merhuma da çıkıp bilen yok mu? Bu katı ulu cencellöredir, katı ulu. O ne edip bir yollasımdan cesetini yitirip bilye? O ne edip bundan havarınız yok musun? O ne edip seyli ise gözüm yanıd? Eğer şu ise bağlansınız bar olsa, bennilikte çüyredörün. Siz merhumam filanız o. Destini hopsuzluk işlerine havar edersin cenab. Yeri yoldaşlar. Levon. Ehli yollaşlanmada havar ver. Hemmeler estin. Havar ver isterlerine, hopsuzluğa. Hemmelere. Bu barp yatan düşmançılık. Biz bilen oyun ediyorlar.
Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Men jaýlanjak ýer satyn almakçy bolýan. Jaýlanjak adamyň baş bildi. Salgasy baradak maglumatlary häkimlige eltdim. Şol ýerden jaýlanmagy ruhsat alyp bize getirerdiňiz. Bizem yer taýýarlar. Düşündiňizmi? Düşündim. Ýönemini ikinäçenli ýetişäjekdim-de. Ýakynyňyz şuna aýrylmy? Düýn. Taýýarlyk görüp geleýin. Bizem näme edip biljegimizi oýlanşarys. Munça kağıdı näme gerek? Adam aradan çykdy bollugy dämi näme? Beýdime gardaş. Adamlar arada çykanyň nepagatyny almak üçin nämelere ýüzürenok? Habaryň barmy? Bolýa, sag bolun. Şahadatnaman diýen tapar kamenni men nireden Allah jany özüm kömek ede bor. Jenap ýygy ýarady. Bide maglumat berip biljek iň ýakyn hosarlar siz bide gurrun berip bilmermisiň haýyş edýär. Akop Selvian dün aradan çykdy. Şununy almaga gelsek ol ýerinde ýok ekeni. Eýsem ony näme bilen baglanşdyryp bolar? Onu aradan çykandan soň günne goýmak islemeýän bir topar düşmanlar hasahanadan oglan bolmagy ahmalmy? Bu wagtda hiç zat aýdyp biljek gel. Akop ýollaşlarynyň iň hormatlanan adamlarynyň biri. Ýollaşlary waka bilen bagly maglumat beren adamlara baýrak belledi. Eýse hasahanaň agtyarlar näme diýerler? Hayıp, ötünç toğramaktan başka näme etsinler? Howpsuzlyk müdiriydi. Bol çaltyrak, çaltyrak. Bolun, çaltyrak. Jenap, sowal bersek bolarmy? Nämeler aýdyp biljek? Halkara urumalaryny ýüz tutdyňyzmy? Ruhsat dedim. Ýoldaşlar düşündürsüm soň bäri Jenap, nämeler aýdyp bilersiňiz? Nähiller maglumatlar barmy? Haýyş, ruhsat dedim. Ýoldaşlar haýyş edýär. Ýoldaşlar. Şeýle wakalar ýene olar edýäňizmi? Ýoldaşlar haýyş edýän. Jenap, şu bildirýäňiz barmy? Han fenayt bu näme hile boldy? Başymy näme ullary sallyňa serkerdem. Häkimden ministri, daşary ýurt ýyçanlarynyň çelli hemmeler aýagy üstünde. Eger bu iş şuň çözülmese, seni işden çetleşdirerim. Sen şunu bilip koy. Ir bilen bärek merwe dogan geldi. Edil bilýän ýaly maňa ünsüz bolmagy tapşyrdy. Ýa-ň habar barmy hatir kerdem? Sag bol, sen gidiber. Merwe, sen bir zatlar bilýänmi gaýdym? Akop aradan çykanyna oň ýanyna kim bardy? Sarkisbek, Başga? Murat. Bu Muradyň işi gerek. Heret. Eger nirededigini bilýän bolsaň, Merwe, Maňa Muradyň başyna bir iş gelmejegine söz ber kaka. Merwe, sen düşüneň ok. Ulug asyydym. Şunça ýyllap işlänim biderek bolar. Eger şu iş çözülmese meni helak ederler. Ýerden şu ýer dedi. Näme üçin? Näme üçin? Ýylyň merhumaňa näme gerek? Onu öz jaýlamak isledýdi diýen. Tamsyk biheppe. Telbeliňem çägi bolmalyra.
Oğru! Qoňşular, oğru var! Yetişe werin, oğru var, qoňşular! Yetişin adamlar! Oğru var! Polisiýa şu tarafa gitdi. Deneýläklerin Gıydım näme boldy? Murat niredeke? Yine nämeler roport börke? Men aýtdym ataňa. Arma wurýan. Murat ýokmudy? Ýok. Şu näme görnenok? Bolmasy bir iş bolaydymy? Onda da näme hili? Oň nirededigini bilen dokmy? Bir tanşy aradan çykypdyr, şoňa gitjekdi ýa-di. Akowsa tanaýaňyzmy? Näme tanaman? Hadyr. Sen bärde gal, hiç ýere gidämi? Üntürek bolgun. Murat geldigi merkeze elterdiň. Kulak asyan. Dogan bäri tüş. Näme urupdyr? Aýtda, Murat näme edipdir? Häzirlikçe anyklat ýok. Anyklat ýok diýdiň. Hog dogoncan, habarlar görüň okmy? Gitde seret, ähli ýylynda şol wakalary görkezler. Uy näme wakaty dälretdiň meni? Hasahanatan Akop Selviýanyň jesedi oglandy. Hemmeler aýak üstünde tapana baýragy mellepdirler. Bayrak diýäňmi? Hormatly telegörjüler, Akop Selviýany barada täzirlikler bar. Akop Selviýan? Şuň Akop Selviýanyň jesedi oglandy. Allahcan. Şunun bir sagat töwerüň Akop Selviýanyň öýüne ogurlyk wakaty bolup geçdi. Käbir resmi namalaryň ogurlanyny anyklanan ogurlyk wakatyndan soň Daşary işler ministrligi metela goşulyp ýakly hukuksyzlyk güýçlerini işe çekdi. Günnüýüňiz haýyrly bolsun Melek hanym. Aýdy beriň adymmy. Men näme soraýaktym? Ogluňyz öýdemi? Ir bilen işe gidişi? Dogry aýdýaňyz. Häzir nirde bolsun niýäňizmi? Borda, demek ogluňyzy ýerden meni görmädiňizde. Yok, göremok. Onu öňüzde Akop beýiň jeseden ýokda. Daşa döwersin. Bağışla wurýan. Bir habar düşse Melek hanym bize jaň edersiňiz diýip umyt edýär. Bolýa. Senem bärde garaşarsyň. Hiç taýdy gözden talaýmagyn. Sag oturuň Melek hanym. Ha bolum. Murat. Sen näme etdiň oglum? Akop Selviýanyň jesediň ogurlanmanyň gürrüňde dowam edýär, hormatly telegörjüler. Jesediň ogurlanan hattahanatyna Ey Allah. Adamyň jesedi näme diýekler? Düşünýän nädir? Resmi kagazlar getirdiňmi? Men diňe jaýlanjak ýer satyn aljak bolýan. Depini işleri bolmaz, ýok. Bolýar. Bir kagazlary. Men özüm üçin Şu ýaşynda, borda bir baş boldy. Murat ýalňyz. şu wagt häkimim hattahana geldi. Tidirek. Häkim geldi. Bol kamera taýýarmy? Bolun. Jenap häkim, ruhsat ediň. Jenap häkim. Näme täzelik bar? Waka barada näme aýdyp bilersiňiz? Haýy şeýdýäs, wakalar barada bir zat aýdaýyn da. Ýa-da ýaratyn. Ha oğlum. Halımız perişan. Biz näme etmeli bolsa taýar. Şu yerden ähli watandaşlanma ýüzlenýän. Akopmyzyň nirdedigini bilýän mar bolsa bize habar bersin. Bayragy öz elim bilen gowşurjak.
Hawa, Abrahim'a kulak as. Dinleyen. Kepen mi? Ona hemen kepeni Murat. Henne aklından adaştın mı? Yoğuş, sonra eşteymesin. Ağzıma kulak as. İkinni vakti. Eyyuktaki yıkılan mescit bara, şu yere gel. Ağzı katın mühümdür bi. Yanım benim kepenlik bir dalıp gel. Bu katın mühüm ağzı. Katın mühüm. Boli ağzı. Sağ ol. Tanrı el kadın. Ibrahim ağa, Muratcan etti gerek. Men gidiyen, dükkan sana tavsırıyan. Bu işi Murat etti gerek. O sene mulanır. Tutsoğhanada kılarsın. Yol başçılar, ıhtiyarlar, himmet ayağı alıptırlar. Ödün gül. Boli hemen gittim. Politsiya! Politsiya! Bayrağını açarekke, havarım yoktur. Beyle iş edinyen olsalar ol adam qatı baydır. Bolmasa yerron qarib üçün yol başçılar qoğduğunar ödeyen mi? Metele men yeten olsam basqa qalıp bermediler. Ömrem etmediler, demek bayrağı olamayca olmalı. Onunla da ne hillamay. Allahu Ekber. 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 Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Onun razı mısınız? Razıdır. Onun razı mısınız? Razıdır. Razı mısınız? Razıdır. Merhumun ruhu için El Fatiha'nı okuyalım. Allah rahmet etsin. Ay cennetten mi? Amin. Yavaş. Yavaşarak, yavaşarak. Hormatly telegörjüler, häzir hastaxanaň öňüne garaşyp dur. Dünýäň haýyrly bolsun. Atym terkerden welipetinden çetleşdiriljeği barada batym ödünden sorar. Geldi. Ilgan ýollaşlar, ilgan. Tidirek alýan, surat alýan. Atym me, welipetinden çetleşdiriljeği dogrymy? Jogapkärçilik tede degişdirýärler. Tede näme-de günäkärliýärler? Yoldaşlar, haýyş edýän, urugzat berin. Atym haýyş edýär, düşündiräň-de. Gaýrat edin. Atym gaýrat edin, baş üstüne atym. Atym haýyş edýär, düşündiräň-de. Atym haýyş edýär, düşündiräň-de atym. Ana geçmäge ýol berin. Şular alın. Baş üstüne. Side madara koydum. Näme boldy kardeş? Ey Allah, kardeş. Men onu edip bilmen Ibrahim ağa. Yönü şeýle köp zady tawakkuly sallyň bolyn Murat. Muny ýowduk, namazyny kyldyk. Indi näme üçin boyun gaçyrýan? Bilýän, bu zatlar üçin utsam başgalan gitge çekmegini islemezdi. Hatamyz ýene bir ýere galjak Ibrahim ağa. Bu gezek başaryp bilmedim. Başarmadım. Ondan bu tiýagy hem ahyrlady goýdyan. Indi ýene tutsoğanaň diýwarlary, ýene ýyllar.
Has veterem ejeme gynanýan. Ibrahim ağa, aýdy ber Murat. Senden ýene bir zat haýyş etjek. Dinleýän Murat. Bäý meni ýakdyňyz aýgydym, ýakdyňyz. Hawa aýdy ber. Näme? Bölüme geldimi? Häzir barýan. Bölüme bu iş bilen bagly habar aýtmak isleýän biri gelipdir. Bayrak belenen ýerine düşdi diýen. Onu görübererdi. Görübererdi. Asymbek, Haýyş edýän ýoldaşlar. Asymbek, haýyş edýär. Asymbek, ütgeçlikler barmy? Nerede? O toňuda getirdik terkerde. Bolýa. Sevmi, asymbek. Boyun bolmak isleýär. Eýse o bir işi näme üçin etdi? Sebäbi näme? Akopyga beren sözünde durmak üçin. Söz, o nämeň sözi? Murat Akopyga onu musulman gowramçylygyny jaýlajakdygyna söz beripdir. O näder oň özü nerede? Anadolu liseyiniň töwereginde. Şo ýerde bir teýilgäh bar, ulagyna garaşýar. Wetetiňi ber jaý edip bilmedim akobassa. Saňa beren sözümde durup bilmedim. Başarmadım. Meni bağışla usta. Meni bağışla. Ey Murat, yolun soňuna da geleýdiň öýdýän. Herkerdem, ýeködüňizmi? Ha, howa Murat ýalyňy. Sen diňleýän. Görkezmämde hemmesini beýan ederim. Sen bir düşünür, belki görkezmäde urlugam bolmaz. Herkerdem, şo guty. Aha, owa. Akop Selviýanyň dukanyny ogurlan gutyňmy? Men hiç taýda ogurlamok. Akop beň jeteden hatap etmesek owa. Yer bolýar-da, hany guty diýipdiň. Gutyň içinde näme bardy? Şo gutyň içinde Kur'an-ı Kerim bardy. Akop sam ahyrky deminde musulman gowramçylygyny jaýlanany isleýänligini aýtdy. Maňa şonu wesiýet etdi. Henem jetedi ogurladyň. Şeýlemi? Hawa ogurladım. Ogul, soňuny asla pikir etmediňmi sen? Tozsaq ederler, näçe çeýlap oturmaly boljagyny bilýärmi? O meň üçin hiç terkirdem. Hem saňa hem merwe bir işde nähil diýen gelýän bilmändirin men. Näçekde? Akowy söýlen hatawym ýene bir güne galdy. Bir jemen ruhsat ediň. Hani yür. Hani. Herkerdem bir zatlar aýtjakmy? Aýdaýyňda. Düşündürüş berjekmi? Herkerdem aýdaýyňda bir zatlar aýdaýyn. Yoldaşlar, köşeşdeňiz aýdaýyn. Waka bilen bagly esli öňüdüşlük bar. Nähir öňüdüşlük? Maglumat beräýiň-de. Näme üçin edilen bellimi? Belli. Oň sebäbi ma'lum. Sarkisbek neredeki? Ana şo ýerde. Beýle bolmaly lälli. Dogry aýdýan Leonmek. Jenap. Men bu iş kime edenini bilýän. Dinleýän gyýdym. Elki bayragyny görleşediň.
Atym meýsir nämeler aýtmakçy? Yollaşlar. Waka ýöne koý düşünişmedikden ibarat bolmagy gatakmal. O nähil düşünşmedlik, o nähil bolýar? O näme diýdiň? Aýp jetetler garjaşdyrlyp. Nähili, näde beýle zat bolup bilýär? Hatda hanan gelentirligim käbi. Ýagny merhum Akopyň jetetini ogurlan adam Murat Ýalňaýew. Näme? Ençeme ýyl Akopyň ýanyny işläpdir. Ogurlyk bilen tanalýar. Ýöne menem şeýliýe derýdi pikir edemokdym. Ýöne Akop gaty ynanypdyr, gadyr bilmez. Gatyr bilmez. Ýöne sizden bir zady haýyş etjek bolýan. Men kimdigimi aýtma görýän. Bolmasa oň ýaly adamdan gorkaýmalylar bilýäňi-de. Jenap gözüňiz aýdyň jenap. Gaty gynanýan takifö. Goýberlen ýarňyşlyk üçin hasahanan ýolbaşçylary derur ötünji dilerler. Ýalňyşlyk? Gynan tagam. Haýp jetetler garjaşdyrlypdyr. Ýöne häzir hemme zat ýer ber. Ýöne maňa oşun habara göre Murat Ýalňyz diýen biri Ýalňyş habar. Bayragy tamaken meniň toslamasdyr ol. Orda men size gaýtadan ýeri ýaratyny diýen. Jaýlaryny çärelerinizi arkaýyn geçirip bilerdiňiz.
Oğlum, Başarmadım Ece. Başarmadım. oğlum. Besser, özüňe eziyet berme. Görüli menden ýekeje zat isläpdi. Musulman gorumçylygyny jaýlanmagyny isläpdi. Ýöne hemişe eziyet çekmeli bolar. O nämen eziyeti? Musulman ady bilen jaýlanmak isleýärdi. İlah oğlum, bu sen öz pikirin. Musulmançylyk diňe musulman gorumçylygyna jaýlanmak bilen bolýandyr diýäňmi? Bir näçeler şeýle bir ýere duýlanarlar weli başga bir ýere degişlidirler. Bir näçeler bolsa haýsydyr bir ýere degişli bolmagy moňary näildirler. Akoposo Abdullah Usyal bolup bilermike? Şo gorumçylykda galyp bilermi? Oğlum, Allah aňrymyda aslamyda dälle eden işimize sereder balam. Sen mulmudyk bolsaň men näme ederdim Ece? Murat. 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 Murat oğlum. Men elimden geleni etdim. Ýöne bolmady. Murat, sen gowy ýollaş. Arasa musulman ekeniň. Belki de sana beýle teklip etmellerdim. Men senden razydyrum dostum. Men senden razydyrum dostum. Men senden razydyrum dostum. Allah can sana 100.000 şükür edýän. Sana 100.000 şükür edýän. Murat. O senin gerek, sen ettin gerek. Senin. Yöne näme üçin beýtdiň? Oň öýde isläpdi. Oň boýnumda haky bardy. Ýok diýip biljek geldim. İslam zat nämedi? Ussam onun spawatta sizden bir tapawutly. Belki aňyn saňat. Oňa yatan ýerine de gün merjek dälle, şeýlemi? Ne edip beýdip yalan sözläp bilýän? Ulagasyň tarkipler. Mundan soň men näme bähwidim bolup bildim. Usamy soňky 2 ýyllyk ömrüni gözden geçirdiňiz, näme diýmek şolýanmy özüňizem düşünersiňiz. Ýeri dogry aýdan emekeniň diýerler. Bu zatlar näme üçin maňa gurrun berýär? O sizi gaty gowurýady. Ýalňyşyp sizi ýigrenmekden hasby hum bolsa onanjyna ýigrenç duýmagyňdan gorkýady. Bu da şoňkudy. Ilkinji okuyan Kur'an-ı Kerimi. Belki dogry edendir, belki ýalňyş. Ýöne sizi anjatmalyk üçin odamdy. Öz ýanyndan şeýitmegi ýüregine dugdy. Şonam aradan çykandan soň sizi bermek isledi.
Şärekdeşim, doğunum, dostum Sarkis'e verýän. Marka sülenimiz dostluk Murat dayı. Berekella efe. Sana tüyt gelişen iş. Allah gıdıklanma duygusunu bize ne için verendir diyen. Doğruyunu, oyunu tapmak için molta gerek. Adam önünde durunda at bilen gıdıklansa, onu hat geçfiğin tanar. O tanıdıkça da onu hat doğru çemeleşer deyip. Yine şeyle olan son adamlar vahşi hayvanlar yağlı karpışmazlar. Karşısındaki düşünenden son ondan korkmam gerek olmaz. Sever düşünmek demek tanımak demektir. Tanımak demek bolsa bir bağlamak demektir. Şoň üçin käbir çağalar biri-birini erwet çemeleşýärler. Düşünmeýänlikleri, tanamaýanlykları üçin. Bu zatlar ýetaty bilmekdir. Sebäbi adam bilýän zadyny söýür, bilmeýän zadyny duşman tutunar.